Salam dostlar, kanala hoş geldiňiz. Ine düýnki aldym diýen maşynym nesip edende kraskadan çykdy. Şuny äkelip durşum. Ýyl 96. Baha 75 müň diýen. Dollarda 3750 dollar bolýar. Oňuşyk bar. Motoryny häzir sürüp zat edip otlap korobkany skos alyşyny hemme zadyny görkezeris maşyny. Daşyndan hemme ýerini nähili skos alyşy, motor korobka nähili sesi. Awtol iýemi ýag iýmimi. Ýyl 96. Bahat oňuşyp berjek. Bir içini himisk etdiramaly artykmaç işä ýok maşynyň. Häzir bir daş töweregini, içlerini, daşyny hemme ýerini aýlap görkezerin size. Kanala agza boluň, laýk goýuň. Nesip bolsa şu bazaryň Daşoguz Masyşyň bazaryny wideo çekeris. Biz bilen galyň. Bärsine Toyota ýazgyny alýan. Öňem babaçkaň tumanikli guburdyr şu. Ýanyp dur. Işlerem erbet däl. Öz bahasyna laýyk. Hemme zat işläp dur. Işlerini bir himiska saldyrýaňyz. Bolmasa köpürjik ýaly zatlar özüňem alyp ýuwsaň bolýar. Ýokarlary potologam sallanmadyk şuň. Ine ýokarsy köpüsinde şu ýokary sallanýar. Bunda sallanmadyk. Nä näçe geçen diýen size. 398 müň geçen. Hemme zady normalny, kak bahasyna laýyk-da. Bir 400-450 millionlyk maşyna däl-de, aşagyna aşagyna koža düşelen. Bularynam täze alaýyn kobriklerini. Maşynyň ýagdaýy şu. Oňuşyk bar. Baha 75 müň. Motora ýag kem etmeýär, şu taý krişkadan sähel akdyrýar ony ýaňky krişkany açdyr germetik çaldyraýyň lansrowar birkalary. Bolar. Ýagdaý. Evet, zatlar ellenmedik tumbalary. Bahasy elýeter bir kapody keç alýaň. Bir maýda çüýje işler bar. Gidýeter. Köp çykmaýar muň bahasy açyky. Bir krişka salnyny alyň gyrdini. Hoja diýip üçlük motor, üçlük bremze. Ýag kem etmeýär. Ýagyň reňkem üýtgändir. Ýag ýem maşyn çakga garaldýar. Ýagy. Şu wagt 2000 kilometr geçdi şu ýag çalşyp. Ine maşynyň durşy. Häzir bagaž zadyny açyp görkezerin. Yz tarapy Üçlük bolansoň goşa gülçüýtür çykdy da taýdan. Maşyn kraskasyny ýakyndan görkezeýin. Häzir otlap sesini eşitdireýin size. Ine şu wagt otludy. Biraz usulytilde ses bardyr. Roly ýeňildi, ýöne usulytilde üçlükde köp gidýärdi ses. Indi şu ýag iýse şu taýdan sapun çykarýar maşyn. Häzir gazam Sapun zat ýok maşyn. Ýag kemetme eýle beýle. Maşyn bir azrak tozarrak bir syryp durup seretmeli-de dwigitel taraplaryny. Başga kemçiligi ýok, ýag zada kem etmeýär. Maşynyny görkezeýin size sürüp. Usuny ýitirdi ses bolmasa maşyny gep ýok özüne motor çekişini göterişini. Diýindigini. Hadowoýam gowy, erbet däl maşynyň. Skor çalyş hemme zady. Bir usuny ýitirdi ses sag bol. Usuny ýitirňem içiniň almazy gidýär da. Almazy täzeleýär. Aýrabagyňam. Peradahnitel aýryldy duran şo peradahnitel goýsaň aýrabak çykmadyk ine. Aýrabak ýazgy bardyr şu ýazgy bolmaýda çykan bolsa öz reňkidir torpeda aýrabak. Maşyn öz zatlaryny syryp süpürip gowy bir himiski etseň içini daşyna täze kraskadan çykdy. Taýyn maşyn şu bir artykmaç rasxod ýok-da. Bahada 75 müň. Köneden 375 oňuşyk bar. Hemme zat işläp dur maşyn. Gördüň usul YouTube'da ses bar. Peji zady hemme zat işläp dur. Şu motoram sorap ýazdyňyz. Motoram 16 müňlük goýupdym. Oňuşyk bar. 1000 manat aýryp bolýar, ondan köp aýryp sebäbi motor öz şu paçti 15 müňe golaýlap düşýär. Taýda bir görjegiň bir 400-500 manat görýärse, ony artykmaç görüp bolmaýar-da. Hemme zady zapçasy paket alyp goýulýar, hemme zady gowy firma, original. King Savaja diýip häzir motorda ýörgünli firma da zapçaslar. Dwitelem GPF-kon. Ne maşynam ne nesibäňizde bolsa görýäňiz bir içini himiski etmeli. Oňa çenli özümem etmegim mümkin satýançam. Şu gün çykyp geldi maşyn. Indi şu jaňlaşyp görüşdirmeli daýysy boşka. Bolmasa bahadan aýryp berýän o himiskiň näme bir 400 manat, 500 manat etip berýärler ony. 2 güne çykarýarlar-da, guraýança garaşýaň-da. Motory garanta ýag kem etmeýär, karokka gowy. Üçlük biremde esasy ýörgünli motor da ikemzäne kän alamýarlar-da. Öz bahasyna laýyk-da, ýylam 96 96-yň 7-nji aýy. Ine gapyda birka bar. Häzir men size görkezýän gapydaky birkany. Ine 96-yň 7-nji aýy gapydaky birka şu. Häzir hemme gapyny işlerini görkezeýin. Birkalar bar. Ine aýnada-da dwaýnoý birka diýilýär. Dwaýnoý birka şu. Görünýärmi size, görünmeýärmi? Ha, görkezeýin size. Ine bärde Jyt jyta bilen gidip durandyr dwaýnoý birka-da. Yzky aýnada-da bar. Şu tarapda gowy görünýär-de. Dwaýnoý birka diýilýär-de. Yzky aýnasam Toyota. Ine şu taýda görünip durandyr Toyota. Agrak bolsam kölege görüp dur-da. Ine gafyň birkalary esasy sataňda gowy-da birka diýseň. Ony kraska edilensoň bärler süpürişdirmeli-de. Iň işleri dym bir arassa däl, himiýasy getdireýin-de. Aýak ýerlerine koža düşürin. Nesip bolsa şu bazar Daşoguz bazaryna wideo almana çykarys. Amerikalary. Ýa müň koža düşürilen ýerine-de Ýagdaý bahasyna laýyk sähel-mähel işleri bar. Dym bir agyr çykçaýjy ýok. Aýnalarynam öz aýnalary. Hemmesi aýna diýelim. Ýagdaýlary bahasyna laýyk maşyn şu birkasy zady bar. Şu jyta hemmesi nomer meňzeş. Diska nikel sepilen ine lancerollary abat. Nomerimi belläp geçerin. Alarman bolsaňyz oňuşyk bar. Habarlaşyp bilýäňiz. Ine, ýazgyny ýelmedik, kamera ýazgy. Sähelçik zat gelşik berýär-de maşyna. Ine, babyçkaň tumankasy. Bu babyçkaňky da tumanka, şonuň üçin babyçka ýanýar hemme zady. Aýagyna diska goýsaň bolýar. Men prostoý diska-da gezip ýörün. Bir ýumşagrak bolýar diýip, çişka zat berdirmeýär. Özüňiz beýleki diska-da goýup bilýäňiz. Gymmatda on bäşlik teker aýakdaky. Ine dostlar häzir wideony montaž edip otyryn. Nesip bolsa şu gün ýükläbilsem ýüklejek. Biz bilen galyň kanala agza boluň. Dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Kommentariýalarda belläp geçiň näme wideo çekmeli. Okap otyň köbiňiz kommentariýada ýük maşyn diýe lisiçka babyçka şolary çek zat diýip ýazýaňyz. Kommentariýalary okap otyn. Imodan ýazýarlar emma sag bolsun gowy oglanlar. Içine erbedräk ýazýarlar emma olaram bolmaly aramyzda. Bäş barmak deňläne. Sag bolsun aýdýan hemmäňize. Nesip bolsa Atçaban toý göreş kanala gelip durar. Hoş sag boluň.